Baýragyňy al sen. Elini degi bolsaň basdagym, elini dirä basdy. El dire da el. Elini dirä basdy. Al baýrak. Çykan aýlanjakmy? Çykan aýlan. Çykan aýlan çykan. Halypa aýlanjakmy? Hana öldürene. Aýra kamina üstü aýryň. Aýryň beni. Aýryň. Bolňay. Ma ma. Bolar. Tut bir yarakta dur bir yarakta meni. Tamam. Hayır olmadı o. Şimdi fayda görüyor. Ay bolmaz soň. Tutdy gördük tutdyk. Eşe gattaldan bir zat da şeýtip aýak. Garmak ýaly. Ay bular ikele doğru gelmiyor mi? Kele. Özüne sorak gör 4 minut boldy şulan gelip duran. Tüweleme. Allah'ım dur. Hemen çıktık mı? Gel kim çıkar? Ben kamera. Hiç kamera daha iyi demez bu olmadı. O yerde dedim ben. Hayır hayır. Ay ona degmiyor am, elim degmiyor. Men gön şun Men çykaýyn, men çykaýyn. Na ýene barsa. Gel ana gel gel. Azatlyk ýür. Gel. Bar sen, bar sen çykmasan öyle çıkalım. Ne var bar ya bar. Ne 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 var? Ne ne? Ne var? Ne? Ay berey bayram hay oğlum. Al al bayram. Ver bayram. Ne tala ana ana ana. Görüşme köp geldiňiz. Ana ana. Haydi. Doğru gelmeye gitti ora. Ýarak görüşme näme? Oturak düş. Her ver diyor sana. Hop. Aýryp seni. Aýryp dur. Aýra okuçy, bir arak düş. Döwlet geldi. Ay sargan. Sargan. Gel yoldaşım gel. Uşak al kaç uşak. Hey. Ay halifa. Şol ýan gykylan tagalak bar ha. Şol başdan gykylanlar bilen görüşdürdüne. Pruda, tomaşa Tagalak. Bar ortası. Başta yıkılan var. Görüşün biri. Şol başta yıkılanlar var ha, şolar görüşdür biri. Ay özüne 5 manada görüşdür. Ne diyeceğim görüşür. Teza qaym qız. Teza qaym qız. Aýryp dur. Al gelme. Ana onların bir yaş küçüğü. Ana bir yaş küçüğü onun uçbeti bir yaş küçüğü. Uçta Aşağı kurası var kan geldi küçükler. Dede. Dede. Hey. Aýrylma, aýryň siz. Aýryl. La bar. Bar bar. Bar. La. Bul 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 şaşkın bul. Bari hadi bari. Gel canım. Serdar'ın koy. Aýryl. Sen Ya yine vur. Sen çıksana ara. Amin niye sen çıktın? Kalk. Aşağıya gidelim. Çek. Al kalk hadi lan. Al git bayram. gelsin gelip dur. Barya gelsin ben ya. Yıkanlar var ama yıkanlar gelsin ben yanında ya. Kuru koyudanlar. Ayran ay, nime ortada. Ey canım yine kalıp oturmuşsun. Ayrıl. Sen ama ayrıl. Ayrıl. Kelime versene şu tarafları. Otakla otur. Dur. Al ya şunu böyle atırım. Hadi karlı pehlivan bana gel ben yanıma. Gel Akmat gel. Hadi karlı pehlivan bana gel. Gel bir tomaşa verin. Kamerayla kamera. Dört tane hoş kapıdan 100 manat bayrak var. Gel karı pehlivan bana. Hay Akmat gel. Gel Akmat. Gel. Oh. Gel ya gel ya. Bol sakal.